Dokuzynjy dersi Ahkam Ramazandan. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz aradany fasyt etýän we etmeýän zatlaryň üstünde. Bir sili zatlar bar, zahyr göreňde aradany pozýan ýalak, boýnuňa kaza düşýän ýalak. Şoň näsaglaryny aýtdyk ki, şo zatlarda agyz açylmaýar. Indi dersimiz geleli şoň onnoklanysyna ki biziň türkmen sähramyzda şoň üstüne gürrüň bolugly. Belüjistanda muň hakynda gürrüň ýok, Horasanda muň hakynda gürrüň ýok. Köp Pakistanyň ulamalary ki biz tanyýas olar muň hakynda gürrüň ýok. Suriýede-de okyp gelen ulamalardan bar arada olardan-da men gürrüňdeş bolamda olaň-da muň hakynda gürrüň ýok. Gürrüň nämäň üstüne gürrüň igne uraňda seni namana haly etiňe ur, Ýa-da damaryňa senden süreň urulýar-da. Şu iki suratynda agzyň açylýarmy ýa açylmaýanlygy hakynda şu arada türkmen sarady şu hakynda gürrüň düşügli. Onsoň bir topar ulamalar bar ki agyz açýar diýýärler. Bir topar ulamalar bar agzy açanak diýýärler. Onsoň benisbeti ummeti islam oturyp pikir edeniňde ummeti islamyň köpüsi bir ýeri şi agzy açanak diýip aýtýarlar. Biziň o türkmen saramyzda Hop, awala diş doldurmaň-da hakynda şeýle boldy-da. Diş doldurmaň-da hakynda şo talyban 25 ýyllagy gaýgysyz 20 ýyl kesetderset içinde 20-25 ýyllap her kim diş doldursa wehhabi diýip gezdiler biziňkide. Onsoň soramda sen indi bular wehhabiýete repti ýok-da muň. Wahhabiýet diýip durarlar beşer akideti mesaillerde. Bular bir fykhy mesele. Jedit mesele piş geligini her kim bir zat diýýär. Olam ýuwaş-ýuwaşma täkyk edip bir raýa ýetmeliden. O zaman soňram diş doldurmaň-da hakynda şi Mejmei Fykhy Türkmensarap atly o wagt mezbutdy, gaýymdy, heniz-de bar kim ýöne indi bir hulasarak suratynda bolup galygdy. Türkmensaraň her çetinden o wagt şoňa goşulýardylar. We şo wagt şoň ýedi däne başlygy bardy Türkmensaraň Mejmei Fykyhynyň. We şol arada diş doldurma dogry däl diýip beren adamlar-da şoň içinde bardy. We hatda Zahedana name ýazyp bir tehdit halatynda Fetawaýy Mahmudul Fetawaýy Zahedan jeldi ýekini okysaň şo tagsyryň namasy-da şo tada bar. Ki Zahedanyň ulamalary şu diş doldurmaklykda irat ýok diýip aýdanda gaty-gaty suratynda şoňa kepdir aýdyp hop öz düşünen zadyna görä defa edipdir-de şoň mesele hakynda keşi diş doldursaň irady bar diýip aýdypdyr. Soram şo Hudaýyň bendesi bar hem Küren ahun tagsyry bolsun O kürençi. Ha, şo Muhammet ahun küren tagdyr. Şo-da soran şu mesele diş doldurma hakynda kefini öwrüp alyp, şu diş doldurmaň irady ýok diýip aýtdy. Indi şu şeýle bir awunjak-döwünjek gürrüň bar diş doldurmaň hakynda. Ki şol mejmei fykyda diş doldurmaň bilen gürrüň boldy soňram. A o dogry dogry däl diýip berlen kän arada. Nagdyr Wehhabi diýip beren de bardy muň üstüne. Ha, oam Soňam şu mejmei fykyda ýedi nefer şoň başlygy bardy, şoň altysy şuň irady ýok diýip turdy-da. O birde hop deliller zatlary hop zeýif bolansoň oňkyny kabul etmediler. Derhal surat aýtjak bolýanym, mantygy Türkmensährada şuň ýüzden 98-si şuňa irady ýok diýip fetwa berdiler soňra. O bir bendämizniki bar arada bar, o-da irady bar diýip aýtýar, onda räý öz nezerinde muhterem. Hop şu taýdan bar aýtjak bolýanym, diş doldurman hakyna şu wagt biziň öz fetwamyz, Ulemaý Zahydan, Horasan, Külli ummet yslam diýamaly. Illa Türkmensähra belli belli şaý dünýäň başga ýerlerinde tapylsyn, şoňa näme diýende irady ýok diýip aýtýarlar. Elbetde hop fitnäň ýüzüne gelip berende kän kep günüň ýüzüne gelip berende kän kep gürrüň döredip muň sen dawa salyp bar hem ymam metjitden çykaryp bereli-de bar. Şu türk akalaň özünde-de şo bir fitne döretdile. Onam şo taýdan sen bir wagt dişini doldurjak bolsaň Sen dişiňi doldur, ýöne oňa muňa-da sen doldurdym diýip-de aýdyp-da ýörme. Hasa ymam boljak bolsaň, hasa bir millete barahyn bir baş bolup ýören bolsaň, zat ýok ýerden pitne döredip-de barahyn kep gürrüň döretýärler. Indi bu gürrüňde şeýle. Bu gürrüňde şi ignäň-de hakynda ummaty yslamyň köpünde gazaýky men takyk etdim. Şuň hakynda irady ýok diýip aýtýar. Onuň tebabyty raý bar. Tebabyty raý bar ýerde muň hakynda Türkmenistanda muň hakynda oturyşyp bir köpüsi bir gapdal ýykylmady. Muny aýdanda boldy, ony aýdanda boldy arada. Oturyşda ýok şuň hakynda. Ulamaý ümmet yslam her kim aýdan delili boldy. Muň hakynda näme etmeli? Biduni şol bir ihtilaf bar arada. Tebabyty raý bar Türkmenistanda. Biduni zaruret igne urdurmaly däl. Ferzen sen dişini doldurjakmyň? O gije doldur. Bir agzyň açylan wagty bar ahym sen herket diş doldurmakda hom igne urma bolýar şeýdä. Şoňa meňzeş bärki wagtda sen menençilik bolýar, bir zat bolýar. Bir hew bir ytgynyňy açyp bir zat edip bermedik durmak, şeýdip durmasaň, igne urdurmasaň tebabyty raý bar. Hop, bir wagt indi wurdurdyň-da sen indi. Wurduraňda agzyňy açýaňmy? Ýok, biziň nezerimiz şi, biziň ulamalarymyz, ussatlarymyzyň nezeri şi, agzy açmaýar. Emma çonki tafawuty räý bar Türkmenistanyň öz içinde, şoň hakynda soňram bir gün ehtiýatan kaza alsaň gawy. Kaza almasaň näme? Kaza almasaň muň hakynda günäkärçilik ýa şoň hakynda ýok. O şoň hakynda bar ahim şu zatlary raý diýip tafawuty räý bar meselelerde ol bir taraplyn ýykyp bolmaýar-da gürrüňi. Inşallah muň hakynda oturyşarlar belkem Allah muň hakynda-da bar ahim köpüsi bir gapdala ýykylypdy bar ahim şu bir gawulyk bolasyn. Ýigrimenjisi o-da bir gürrüň aýdypdyr ki, wagtyky öz gulagyna diýýär, çöpjagaz salyp hapa çykarsa diýýär. Gulagyň içinde hapa bolýar. Onam ýamaşjadan şo hapaly ýamaşjadan gulagyny haman äkidip, doly gulagyny dörjeläp dursa, gulagyndan bir zat çykdy da indi. Ýamaşan gulagyna bir zat saldy bilýäňmi içine. On bir hol zehninde bir zat dörediler aman-la, o men Aman sen şu wagt agzyň içinde bir zat girende agzyňy açýar-da sen şeýdýäň, garnyňa bir zat gaçsa. Bu-da gulakda bir deşik meň emmanyň içinden we men ýamaşadam muň hapany içine saldym muň. Agzyňy açýarmy? Ýok, muň hakyna-da agzyňy açmaýar diýip fetwa beripdirler. Bu gürrüň ştat tökeldi. Yzyndaky gürrüň bir mydar zähmetli gürrüň. Meta tejibul keffara ma'al kaza diýipdir. Araza tutup ýakäň sen bir wagtda agzyň açylýar. Şu agzyň açylanda bir bolýar sen kaza seň boýnuňa wajyp bolýar. Birçe gün kaza alýarsyň-da. Nadir wagtda bolýar sen agzyň açylypdyr, sen indi kefaret-de bermeli. Kefareti näme muň? 60 gün araza tutmaly. O-da yzyn, yzyn araza tutmaly. O bir günde üstüne 61 gün araza tutmaly bolýar. Şoňa kefaret diýýärler. Ozam haçan kaza wajyp bolýar, haçan kefaret wajyp bolýar? Muallif rahmetullahi aleýhi inşada haçan kefaret kaza bilen wajyp bolýar diýipdir. Ýagny ikisi bileje wajyp bolýar. Owal kaýdan gürrüňçi Izâ akele saýma gizâen ýemilu ileýhä tebeg diýipdir. Wagty ki agza razy adam agzany bir zat iýse ki şoňa adam höwes etýär. Gawun iýipdir, pyrtykal iýipdir. Bir ynsanyň höwes etýän zadyny iýse, şonda bilen agzy açylýar. Şoňada näme bolýar? Keffaret wajyp bolýar. Näme diýjek bolýar o-da? Ferezen ot iýse biri gelip, ot bir adam iýen zady däl-de şeýdämi? Ýadyna çykyp barsa bar hamana öz keýpine ot iýse. Ýa hamana keýpine arz iýmäne dursa. Bir adamzadyň bir höwes edip duran zady däl. Bir ynsanyň bir höwes etmeýän zadyny iýse, oňa bar kaza wajyp boljak diýip aýtjak bolýar-da. Burada bir adamyň höwes etýän zady, şu iýmitler iki arada bar. Şony iýipdi bar ahym ynsanyň işdä çekýän zadyny iýse, onda şoňa hem kaza wajyp bolýar, hem-de näme bolýar? Şoňa hem-de kefaret wajyp bolýar, 61 gün tutmaly bolýar. O bir gürrüň näme? Iza akala saýmy dawaan li gaýri udrin şer'iyyin diýipdir. Wagtyky agzaral adam dawa iýse, indi manasy aksar bolsun, gurs atsyn, şerbet içsin, haýsy bir zat eken dawa sorsa içilýän zat bolsa, şo dawany iýenden soňra biduni uzr, biduni uzr diýen näme bolýar? Eger ba uzr bolsa, sen hamana melilläpdirsiň. O soňra sen indi gidipdirsiň, dawa derman sen atmaly bolupdyrsyň-da, şerbet içmeli bolupdyrsyň. Çünki odur derekli sen dawa derman içipdirsiň, bu taýda näme, saňa näme wajyp bolýar? Kaza wajyp bolýar. Emma ýok, keýpine hiç bir odury ýok, zady ýok, öz oturan ýerinde özi şerbet içse, ýa başga bir derman atsa, ýa ýuwdup goýberse, şa näme bolýar? Hem keffaret wajyp bolýar, hem kaza wajyp bolýar. Şony diýip aýtjak bolýar. Üçlenjisi näme? Idâ şeribe saýmu ma'an Her wagt iki agzaradan bir zat içse diýipdir-de. Bilip durupdy, özi içýär, ýadyndan çykan zady ýok. Onda-da şeýle keffaret maly kaza wajyp bolýar. Iza jama'a saýymu diýipdir. Wagty iki agza arada adam ýadyndan çykan zady ýok, ýadynda bar, özüň kontrol edilmäni aýal oglan guşagyna şerigat işine barsa, şo suratynda näme bolýar? Ýene-de kaza wajyp bolýar, 60 günde üstüne bolýar diýip aýtjak bolýar. Bäşinji näme? Muňa habardar bolmaly. Iza ibtela'a mataran diýipdir. Ýagyn ýagypdyr jewelek ýa jewelege meňzeş bir zat agyny ýagaýa, agzyňy açýarsyň, agzyňa damýar onda sen ýuwutsaň, şonda näme bolýar? Ýene-de kaza maňaly keffare, 61 gün araza tutma bolýar. Şu zatlara habardarrak bolmaly. Inşallah Allah Taala nesip etse, galan dersi inşallah erte agşam aýdyp berer inşallah. Wesselamu aleýkum.